Ýanglan diýarmyň owazlary ýaş dekillen owazy. Ýanglan diýarmyň owazlary saz bolan seppatyň owazy. Ýanglan diýarmyň owazlary ýanglan diýarym telewäsleşiginiň ýeňjileriniň owazlary. Assalamu alaykum edilişler, mehriban tomaşaçylar. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň saýatynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna türkmen halkynyň her bir güni toý bayramlary betlenýär. Mukaddes garaşlygymyzyň şaly 30 ýyllyk bayramy münasibetli tutuş türkmen halkymyzy gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň jaýlary sag, belent başlary aman bolsun. Mehriban ýeşler, edýet tomaşaçylar, biz gepleşigimizi bu ýylky, ýagny Ýanglan diýarym telewäsleşiginiň 2023-nji ýylyň jemleýici tapgyryna ýeňji bolan ýaş dekillerimiz bilen taýýarlamak makul bilir. Ädir bolsa, olaryň ýürek buýsançlaryny size ýetirär. Mehriban ýeşler, edýet tomaşaçylar, gepleşigimiziň başyny paýtagtymyzyň, ýagny Aşgabat şäheriniň 132-nji orta mekdebiniň mugalimi Hedret Guly Guldurdy bilen başlaýar. Hedret Guly, hoş gördük. Hoş gördük. Hedret Guly, onha ýurdumyzda bir ajaýyp döwür etdiýär. Ýagny arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna biz ýaşlara uly ynam bildirilýär. Uly bir sarpa goýulýar, hormat goýulýar. Bizim şu ajaýyp döwrüň bagtyar döwrüň ýaşlary. Bu ýylda sizde de ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Mümkin bolsa ýürek buýsançlaryňyzy ýyleşmeden paýlaşaýsaňyz. Arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna ýanglan ýarym telewäsleşigine gatnaşyp ýeňji bolmak bagty bize de meýesir etdi. Ýanglan ýarym telewäsleşi ýylyň geçirilip gelýär. Ine ýanglan ýaryma eýen bir näçe ýyllar bäri gatnaşyp gelýär. Geçen 2022-nji ýylda ýanglan ýarymyň jemleýici tapgyryna gatnaşmak hukugyna gazandyk. Jemleýici tapgyryna gatnaşymyza hasam özümize bir tejribe toplap, halipalar bilen köprek işläp, ýa-da dyngansyz işlemegiň netijesinde 2023-nji ýyl arkadagy serdar bagtyar ýaşlar ýylyna ýeňji bolmak bagty meýesir etdi. Şu pursatdan peýdalanyp bir ýaşlara işlemäge, döretmäge, öz gyýyp başaranyklarynda açyp görkezmäge, şeýle uly sahnalarda, owadan sahnalarda aýdymlar aýtmagy, uly mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun diýip aýdýar. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyl ýurt bähwetli tutýan tümli işler el mudama rowaçlyklara beslensin. Sağ olun Hedret Guly, arzuwlaryňyz sadyr bolsun. Hedret Guly, şu ýanglan diýarym telewäsleşiginde haýsy aýdym bilen çykyş etdiňiz? Ýanglan ýarym telewäsleşiginde Any Berdi Agabäýewiň sözlerine, Daňa Tarky Dyrypyň sadyna, Güneş orkestri bilen Şäher aýdym diýen aýdym ýerine ýetirdim. Ol aýdym size üstünlük getiren aýdymdan biri boldy da şeýledem. Nähil doýgular başdan geçirdiňiz Hedret Guly? Diýsen buýsanlarjy, şeýle özüňe jogapkärçilikli alyp barmaly bolýar. Şeýle halipalaryň aýdymlaryny aýdanda hemem şeýle bir Güneş orkestri bilen çykyş edende üstüňe düşýän jogapkärçilik hasam uly bolýar. Şoň üçin bir dyngansyz rahmetliň esasynda buýsançly ýagdaýlar bolup geçdi. Söýeliň watanymyzy, söýeliň gül diýarymyzy, diläliň ömür diläliň arkadaga gahrmana howunlara uzak ömür diläliň. Ýene bir ýoly biz ýaşlara uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýip aýdýar. Goý gahrman arkadagy serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyl ýurt bähwetli tutýan tümli işler el mudama rowaçlyklara beslensin. Köp sag olun Hedret Guly, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de mundan beýle sunuga däleminde alyp barýan işleriňizde diňe üstünlikleriň ýar bolman tüýsüregimizden arzuw edýäs. Sag ol. Dünya dolup garlawaşyň namasy, gelli bakar seheriniň şawasy, artdy şonu yüreklerden yüreğe, barajaýyp duýgularyň ýagmasy, barajaýyp duýgularyň ýagmasy. Gördüm yürek içre görkana,
hem şadiyan hem bahtiyar Erkana hem şadiyan hem bahtiyar Erkana. Mehriban ileşler, ediz tomoşaçylar, biz söhbetleşigimiz dowam etýär. Häzir bolsa söhbetleşigimiz, ýagny Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň ýöretilişlerinden 8-nji orta mekdebiniň mugalimi Batyr Şalar. Batyr, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Sag bolun kakaja. Batyr, anha ýaňlan diýarim 2023 telewäsleşiginiň jemleýiş tapgyryna ýeňiş gazanmak mümkinçiligi boldy. Batyr, şu ýaňlan diýarim telewäsleşiginiň ýaňy jemleýiş tapgyryna gatnaşyp haýsy aýdym bilen çykyş etdiňiz? Ýaňlan ýarym telewäsleşigine men Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyzy, şeýle hem Arkadagy serdarymyzy wasp edýän Arkadagy serdarymyzy ýa aýdym bilen çykyş edip ýeňiş bolmak nisip etdi. Arkadagy serdarym, size watan daýan ýar, benim şöhratly şanım. Arkadagy serdarym, Arkadagy serdarym, size watan daýan ýar, benim şöhratly şanım. Arkadagy serdarym. Töwereme. Batyr, ýaňy Hedret Gulam sözüniň jeminde ajaýyp aýdymdan birini ýerine ýetirip berdi. Mümkin bolsa sizem bir wagt aýdym hünlenip berersiňiz. Kakazan häzirki döwürde zenanlarymyza Gahryman Arkadagy serdarymyz şeýle bir uly hormat goýýarda. Häzir eger mümkin bolsa enelerimizi wasp edýän bir wagt hünlenip beräýin. Onu enelerimizi wasp etýän ajaýyp aýdym sizden ýerleşmede eşdirýär. Sun halallıktan mehirden doli, maňa eneleriň hudusyn beriň. Qadim bilbil göýe owazy ýaly, maňa eneleriň hudusyn beriň. Yatmadyň uzak gije yatmaýyn, geçmesin gelsegiň ýüpün atlaýyn. 50 ýaşda sağalym ýatlaýyn, maňa eneleriň hudusyn beriň. 50 ýaşda sağalym ýatlaýyn, maňa eneleriň hudusyn beriň. Köp sağ olun. Mundan beýle mahmala wadyňyz elmi dama belentden ýaňlansyn. Batyr bize serede oturan tomoşaçylarymyza da bayramçylyk gutluglaryňyzdan diňläýeli. Şu pursatdan peýdalanyp bir ýaşlar üçin bir şular ýaly giň mümkinçilikleri döredip berýänler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagy Gahryman serdarymyza tüýs ýüregimizden köp sag bolsyňyz aýdýar. Oy Gahryman Arkadagymyzyň, Gahryman serdarymyzyň janlar sag bolsun, belent başlary aman bolsun. Iýlut bähbetli tutjan tutumly işleri elmi dama rowaj alsyn. Köp sağ olun Batyr. Arzularyňyz hasyl bolsun. Size sunuga dälemine alp barýan işleriňizde diň üstünlikleriň ýar bolman tüýsüregimizden arzu etdiýäs. Bayraklaryňyzdan höwür köp bolsun. Sag olun. Dogmy daga meňdeş gaýratyny üstünlige rowan anamly öňe aýdyň erte barýas milli lider bile Arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar. Mehriban ileşler, ediz tomoşaçylar, Arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlarymyzyň ýene biri bilen söhbetleşigimiz dowam etýär. Ýagny Mar welaýatynyň Murgaw etrawynyň Owuzhan şäherçesiniň medeniýet öýüniň aýdymçysy Nurýagdy Bekiýew. Nurýagdy, hoş gördük. Sag olun. Nurýagdy, anha Arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlary ýaly uly şatlykly, şowkly dowam edip dur. Sizde de bu ýyl ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Ýagny ýaňlan diýarim telewäsleşiginiň ýeňçisi boldyňyz. Şu pursatda ýürek buýsaşyňyzy iýleşmeden paýlaşaýsaňyz. Köp sag bolun kakazan. Ilki bilen bütün Türkmen halkymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, Gahryman serdarymyzy, mukaddes garaşdyrlygymyzyň 32 ýyllyk bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýan. Milli aýdymsaz sunnatymyzy hassa kämilleşip, dünýä ýüzündäki awray mertebesiniň barha belinde galmak üçin taýsyz tagallalar edýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyza, şeýle hem peder ýoluny üstünlikle amala asyrýan Arkadagy serdarymyza öz ýaş aýdymçy kalbymdan köp sag bolsun maýdýar. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Gahryman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutjan tutumly işleri elmi dama rowaj alsyn. Köp sag olun Nurýagdy. Şo ýaňlan diýarim 2023 telewäsleşigine siz bir aljyranly ýagdaýda sahna çykdyňyz.
Nähil duygular başdan geçirdiňiz? Halk köpçüligiň öňüne çykmaga ma aňsat däldir. Mukaddes sahna çykanda alzyramazlyk, tolgunmazlyk mümkin näme? Evet. Onça sahna çykyp aýdym-aýdanda näçe gün öňünden taýynlyk işlerini geçirýär-da. Ýöne şonda da şu mukaddes sahna çykamyzda halifalanma tomaşaçylar otyr, biraz alzyraýaňam, tolgunýaňam. Ýöne aýdym-aýdyp durkan tomaşaçylaryň gollagy, halifalaryň el çarpışmalary, hatda bir hili buýsanlaryp, begenlerip aýdym aýtmaga ýardam berýär. Nuriýat, sen ýanglan diýarym telewizatlaşygynyň bir näçe sallaryna da gatnaşdyňyz. Bu ýyl ýatdan çykmajak pursatlaryňyz boldy. Geçen ýyl sallaryna näme aýdym bilen çykyş etdiňiz? Türkmenimizde bir atalar sözi var. Yıkılan görüşden doymaz diýýärler. Şu ýyl ýanglan ýarym telewizatlaşygyna gatnaşýanma 10 ýyl boldy. Töle. Bu ýyl ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Adym okolanyna diýsen tolgunnym, begennim, ýanglan ýarym telewizatlaşygynyň geçen ýylky sanyna ýadyma düşdi diýen aýdym bilen çykyş etdim. Bu ýylky sanyna bolsa aşkygyň aýdymyny ýerine ýetirdim. Mümkin olsa şol aýdymdan bir ben tiňlep beräň. Kenarda bir karşı alya teheri teheri Dağ şapağı bir yer zakın şehri şehri Gel gözüme gel gönlümün baharı baharı Desem sana demin bilen soyarsın Başın yaykap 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 Bolmadı ulan Söyle canım söyle baktım Söyle çiğnersin Söyle canım söyle baktım Senden için söylerdim Sağ olun, mahmalı varınız, elmi dama belentden belent ýanglasyn, Nuriýady, ne ýürek buýsan şoňam iýleşmede ýetirmäge pursat töretýär. Sağ olun kakacan. Ýene bir ýola Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadağymyza, şeýle hem arkadagy serdarmyza, ýaş aýdymçy kalmymdan köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadağymyzyň, arkadagy gahrman serdarmyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tumly işleri elmi damara awaz alsyn. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz satyl bolsun, synaw dälimlediň ösürlükler ýar bolsun. Sağ olun kakacan. Mehriban ýeşler, eziz tamaşaçylar, biz bayramçylyk söhbetleşigimiz dowam etýär. Häzir bolsa ýanymda ýagny Lewap welaýatynyň ýaşdaky aýdymçylarymyzdan biri bolan Babajan Rozif bilen dowam etýär. Babajan, anha sizem ýanglan diýarym telewizatlaşygyny welaýat tapgyryna üstünlükli çykyş edip ýeňiji boldyňyz, nem jemleýici tapgyryna da ýeňiş gazanmak bagty meser etdi. Siziň hem ýürekleriniz buýsan şonda dolu bolsa gerek. Awa kakajan şu wagt tolgunýan, begenýan özümde ütgeçip duygular bolup geçýär. Maňa da ýanglan diýarym telewizatlaşygyna gatnaşyp arkadagy serdarymyzyň şahser paýyna münasip bolmak bagty nesip etdi. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagy serdarymyzy bize şeýle mümkinçilikler döredip berýänligi üçin köp sag bolsunyňyzy aýdýarys. Bize berilen şu onamy öder, täze aýdymlarymyz bilen halkymyza hyzmat ederiz, täze çykyşlarymyzy halkymyza ýetireriz. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmi damara awaz alsyn. Köp sağ olun Babajan, arzuwlaryňyz satyl bolsun. Babajan, şu ýanglan diýarym 2023 telewizatlaşygyny jemleýici tapgyrynda söýgü aýdym ýerine ýetirdiňiz şeýlem. Awa kakajan. Näme aýdym do? Mekanizm radyofyň tansaçyk aýdym bilen çykyş etdim. Bu aýdym maňa üstünlük getirdi. Ýanglan diýarym telewizatlaşygy mukaddes garaşsyzlygymyzyň öň sirasynda geçirilýär. Ýylyna geçirilýän bu bäsleşikde ýaş zehilleriň bir näçesi ýüze çykarylýar. Elbetde bu bäsleşikde bir näçe ýaş zehin aýdymçylardan saýlanmak bizi begendirýär, buýsandyrýar. Çağa wagtymyz ýanglan diýarym telewizatlaşygyny teleýaýlamy üstü bilen görüp arzu etýär. Üstünlüge ýetiren zadam çağalyk arzuwum bolup durýar. Tölerim arzuwlaryňyz elmi dama amalaşdyn. Babajan, onda gepleşigimiziň şu ýerinde
oğlanlaryň, ýigitleriň aýdýaly sizem iýleşmede söýgü aýdym hinnet beräň. Baş üstüne. Niçin bolarsın gamgyn, niçin bolar sen gamgyn, bir türpejina sensin, bağlarda açılgan gül, himser burawan sensin. Günür küsünden rövşen, bir gövher eken sensin, dil murgany saýyp etken, haýada zaman sensin. Aklımny eda kılgın bir apada can sensin. Şu fırsattan feydalanyp mukaddes garaşsızlygymyzyň 32 ýyllyk bayram bilen türkmen halkymyzy, gahrman arkadağımyzy, arkadağly serdarymyzy tüz ýüregimden kutlaýan. Goý gahrman arkadağımyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun, baş dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Köp sağ olun Babacan, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Dede sunuga dälemlediň üstünlikleriň ýar bolman tüý sürümden arzu etýär. Ýeňişleriňiz hem öwrü köp bolsun. Sağ ol Kakacan. Saçıp göreyim kara kötülerim, unutma sevgili yarım, unutma. Ol sevgi deredi ikimiz için, unutma sevgili yarım, unutma. Kara gül balayın bağına, o bağına, gel bağına. Kabul etsin bana yan yanına, o yanına, sen yanına. Dilmelim olup koşulaysan sadıma, o sadıma, gel sadıma. Sen sevsin bana yanına, o yanına, sen yanına. Mirasyny, milliligini saklajak, ýeňişe etjek ejizler diz çökmejek, dünýäň altyn kubaklaryny çöpejek, arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Merhaban ileşler, bir bayramçylyk söhbetleşigimizde Daşoga vilayet medeniýet müdirliginiň Dostluk çemen tans saparynyň tans artisti Aýgözel Batyrova. Aýgözel, hoş gördük. Ýeňişleriniz gutly bolsun. Sağ olun. Aýgözel, 2023-nji ýyl siziň hem durmuşyňyzda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Näme pursatlar başdan geçirýär? Şu ýyl men üçin ýatdan çykmajak şowly ýyllaryň biri boldy. Daşoga vilayetynyň wagty magali Fadnaky ýeri tutanyp mekreniň talyby boldum. Ýylyň bagtyar talyby bolmak hem-de ýaş şäherniýetçileriň arasyna geçirilýän ýanglan ýarym telewäsleşiniň ýeňisi bolup arkadaly serdarymyň şaher paýyny almak wagty maňa da meýser etdi. Meniň begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Gaty tolandyrjy duýgular başdan geçirýär şu wagt. Şular ýalyk aýraklar, şaher paýlary bize hatda mundan beýlekde täze aýdymlary, ajaýyp aýdymlar, ajaýyp eserleri işläp, ajaýyp sahnalarda çykyş etmäne hatda ruhlandyrdy. Tölüme kesinizden kemal tapın Aýgözel ynha görýäs bolýan. Her vilayetynyň özüniň aýratylykları bar, özüniň millilikleri bar, özüniň sunugaty bar. Ýagny Daşoga vilayetynyň aýratyn desançylyk ýoly bilen halk köpçüligine tanalan. Mümkin bolsa bize serede oturan tomaşaçylarymyza desan ýerine ýetirip berersiňiz. Başlygyna men häzir tomaşaçylarymyza bagtyarlyk desanymy ýerine ýetirip beräýin. Elbetde pursat döretýär. El kıssa, bir Türkmen diyen adalan, adından destan alın, Türkmenin göroglasynyň gyrat owazy seňen, bu mukaddes watanna arkada serdar bagtyar ýaşlar ýylynda toýlar goşa-goşadan gelýär. Bu ajaýyp zamanydan ýüreklerimiz joşa gelip, gahrman arka dağlı serdarymyza yüreklerimizdäki joşgynymyz dünýämizde tabi yüreklerde owad, kalplerde kıssamy dillerimizde destanymyz bolup, dünýä ýaňsalyp 5 kilometrede berip jan, görüň bakın näme diýerke. Dilleri senali yüzü nurana, payhasyna elim galyar hayrana. Oğuz babam deyin mirdi mirdana, elime yol atyan arkadağımı. Türkmenin adını arşa götürün, ömrün uzak bolsun arkadağımı. Uzak yaşan arkadağlı ferdarmı, ömrün uzak bolsun arkadağımı. Köp sağ olun Aýgözel. Mundan beläke makmal owaryňyz elmedama belentden belent ýanglansyn. Spirtatdan peýdalanyp mukaddes garaşlygymyzyň şanly 32 ýyllyk bayramy bilen bütün türkmen halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadağı gahrman serdarymyzy, mehriban enelerimizi, ähli diň doşlarymyzy
tüýsüregim bilen gutlaýar. Bize şular ýaly mümkinçilikleri döretip berýän mehriban gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyzyň jalary sag, tutýan tutumly işleri el müdama rowaşlyklara weslensin. Köp sağ olun, aýgözel arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de sunuga dälemlediň ösçülükleri ýar bolmany tüýsüregimizden arzuw etýär. Balkan vilayatynyň Medeniyet öýüniň aýdymçysy Bagdagül Mehmet Gurbanowa. Sizem şu ýeňişiňiz bilen tüýsüregimizden gutlaýas Bagdagül. Hoş gördük hepleşiňizde. Sag bolun Kakajan. Sözümiň başyny garaşdyrlygymyzyň şanly 32 ýyllyk bayramy bilen sunugata sarpaly gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, türkmen halkymyzy tüýsüregimden gutlaýan. Bize şular ýaly mümkinçilikleri döretip beren gahrman arkadagymyza, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun maýdýarym. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, tutýan tutumly işleri el müdama rowaşlyklara weslensin. Ýanglan diýarym 2023 telewäsleşiginiň ýeňjisi bolmak, arkadagy serdarymyzyň şafer paýyna münasip bolmak bagty maňa hem ýeter etdi. Haýsy aýdym bilen çykyş etdiňiz Bagdagül ýanglan diýarym telewäsleşik? Leyli Mejnun Jessanynyň Türkmen halk aýdymy Ýyglama diýen aýdymyny ýetirdim. Tuğulemi. Ol aýdymam size üstünlük getiren aýdymlaryň biri boldy. Elbette Kakajan. Ol aýdymy ne ýurdumyzda geçirilýän bir näçe toý bayramlarda da çykyş edersiňiz. Elbette. Kakajan gepleşigimiziň şu ýerine ýürek buýsanjymy gadal üstü bilen beýan edaýyn. Ak mermerden bina bare keneye Türkmenistan yurdum bay cennet mekanım ay alley canım can alley bir karar devletimin kınışlı zamanı arkadalı ferdarım arkadağın doğamı ay alley canım can alley. Köp sağ olun Bagdagül. Ýerine ýetirip beren gadalyňyz üçin elmydama mahmal owadyňyz belent ýanglansyn. Awadan sahnalarda çykyş etmäge bize mümkinçilik döredýän gahrman arkadagymyz, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun maýdýarym. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, tutýan tutumly işleri el müdama rowaşlyklara weslensin. Köp sağ olun Bagdagül. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elmydama sunuga dälemlediň üstünlikleri ýar bolsun. Mahmal owadyňyzdan belent ýanglansyn. Ýeňişiňizden köp bolsun. Sağ olun. Yapma sözü kebe bana sözleme
bozulur boy bozulur. Hicran okun köp eyvan tiylama tiylama. Min dağı Sağ olun yigitler, sağ olun gözel gyzlar. Ýanglan diýarymyň owalaryna atly gepleşigimizden bayramçylyk sanyna gatnaşanyňyz üçin köp sağ bolsun aýtýar. Gyzykly söhbet düşükler boldy, ajaýyp aýdymlar heňlendik. Size de elmada masynyňa dälimlediňe üstünlükler ýar bolmagyny şeýle ajaýyp ýeňişleriňizden höwri köp bolmagyny tüýsüriňizden arzu etýär. Bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan, bagtýarlygy peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağımyza, hormatly prezidentimiz arka dağımyz gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Goý gahrman arka dağımyzyň, arka dağı serdarymyzyň jalarsa, belent başlar aman bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama üstünliklere rowana bolsun. Mehriban ileşler şu pursatdan peýdalanyp mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk bayram bilen tutuş türkmen halkymyzy gahrman arka dağymyzy, arka dağı gahrman serdarymyz tüýsürekden gutlaýar. Bayramlarymyz bayramlar bolsun, toýlarymyz toýlar bolsun. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen ýanglan diýarymyň owalary atly gepleşigimizden bayramçylyk sanyny geçirip tutarýar. Ýene-de toýly günlerde görüşýänçe. Hoşda bolun.